Salam Türkmen Portal web saytymyzyň mehriban tamaşaçylary. Bugün Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkeziniň Mukamlar Köşkünde öýlerimiziň, toýlarymyzyň, dünýämiziň ýaraşygy bolan mehriban enelerimizin, denanlarymyzyň halkara denanlar güni uly dawara şatlyk şowkun bilen dowam edýär. Mehribanlar, biz hem Türkmen Portal web saytymyzyň adyndan dünýämiziň, durmuşymyzyň durky bolan, öýlerimiziň bezegi bolan kümüş taşly käbelerimizi, mehriban uýalarymyzy yetip gelen halkara denanlar güni bilen tüýsürekden gutlaýar. Elmydama denanlarymyzyň ýüzleri bahar bägülleri ýaly açylyp dursun. Mehribanlar, bizden bu ýerden bir näçe söhbetli görnüşler taýýarlap size ýetirýär. Türkmen Portalyna daşlaşmaň, biz bilen galyň. Mehriban käbeler, eneler, uýalar yetip gelen halkara denanlar güni bilen tüýsüregimden gutlaýan. Oý siziň elmydama ýüzleriňiz bahar bägülleri ýaly odan bolsun, gülüp dursun. Ýene-ki ýyllaram siziň şu bayramçylygyňyzy gutlamak bize nesip etsin. Bayramyňyz gutly bolsun. Benim özgürlüğümde yetip gelen halkara denanlar bayramı bilen tüýsüregimden kümüş taşly enelenmedi, ejelenmedi, gennejelenmedi, jigilenmedi, uýalanmady tüýsüregimden gutlaýan goýjanlar sag bolsun, gülüp ýaşasynlar, odan ýaşasynlar. Bize şu ajaýyp mümkinçilikleri döretip berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyz çäksiz minnetdarlygymyzy bildirýär. Goý gahrman arkadagy gahrman serdarymyz jany sag bolsun, başarly bolsun, bayramlar gutly bolsun.